38-nji jelse dersi hadisimizden Kitab-ı Zat Talibin Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihil Kerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek sözünde heniz dus, käsi gürrüňler bar, açyklanmaly bolýar. Beter möhüm meseleler bar arada. El-kebair vel işraki billah diýipdir Pygamberimiz. Günah kebire Allah Taalaga şirk getirmeklik diýipdir. We hukukul walideyn, ene-ataňa naferman bolmaklyk. We yeminul gamus, ýalyndan ant içmeklik. We ol bir ýerde näme? We yeminul gamus, dörlensin kim bilse? Ýok. Kim ýada düşýär? We yeminul gamus, o biri we katlun nefs. Nahak adam öldürmeklik. Dört däne günah kebiräni şu sanapdyrlar. Menzur bu däl ki fakat şu dört däne günah kebire bolsun. Başga bir hadisde gelýär, ýedi däne gelýär. Ibn Abbas radıyallahu anhudan sorapdyrlar, şu günah kebire diýenleriň ýedi dänemi diýlende 70 däne-de bardyr diýipdir diýip. Ol bir günäleri ki Allah Taalanyň pygamberimiz şony etmeliligi aýdyp, etseň şeýle bir başyňa azap geljekdigini aýdypdyr. Şolara näme diýerler? Günahy kebire diýerler. Ki bu günäleri sagyra kebire bölüpdirler. Şundan çürim ki şyl toba etmeseň bagyşlanmaýan günäler bar. Gürrüň şoň üstüne. Indi bir şirki ki gynansak-da biziň fukaha mujtehitlerimiz şoňa şirk diýen höküm berip goýupdyrlar. Allah tebarek we taaladan gaýryny hajat rewa muşkil guşa bilmekdir. Geçen jelesede gürrüň geçdi ki bu diriň dawasy däl. Kurany ki gelipdir Allahdan gaýryny çagyrmaly däl diýipdir. Diriň üstüne gürrüň eden zady ýok. Dirini şo zaman çagyryp berenmişdik. Belki şo zamanda bir süri öz çagyrýanlaryny mabut bilip, ybadat edip, şoňa sygynarlamışdyklar. Biziň indi şu öz aramyzda-da Allahdan gaýryny çagyrmaklygy dawat berip-de tebliğ etýänler bar. We şolaň mukabylynda Henefi mezhebiň fukahalary şu amalyňa şirk diýip aýdypdyrlar. Geçen jeleselerde geçdi, şirk diýmekden menzur tarapa muşrik diýmek däl ýöne. Ýöne şu bir günah kebire, şundan toba edilmeli. O zaman bular şu etýän işlerini towjih etýärler. Bir towjihiň biri näme boldy? Bular diýýär, ol muşrikany Mekke Pygamber Hudaý sallam wagtynda kafirler, muşrikler, ýeşil zamanyň kafir muşrikleri öz sygynýanlaryny mabut bilýärler diýýär. Biz mabut bilemzak diýýär. Olar ilah bilýärler. Biz ilah bilemzak diýýär. Otam şu barym çürüpdirler ki biz baýa şol ilah bilemizde şol ilah bolýar. Mabut bilemizde mabut bolýar. Ýöne bir zady biz ilah mabut bilmänimizden soňra oňa siziň mana bizi olar bilen deň etmekdigiňiz dogry däl diýip aýtjak bolýarlar. Öten agşamda men 121-nji aýatyň üstünde gürrüň etdik. Sure Bakaradan, bagyşlaň Sure Tobadan we tefsiri Kabulydan men adres berdim ki şirk fakat Allahdan gaýry ilah bilmek we mabut bilmekden gürrüň däl, belki şirkler hökümde bolýar. Bir adam Allah Taaladan gaýryň hökmüne eýni şoň aýtşy ýaly taby bolsa, Şuň aýdany dogry diýip, welew ki şo mäbudy ilah bilmese-de, ýene-de näme şo Hudaý Tagala şoňa şirk diýipdir diýip. Bu taýda indi 31-nji aýatda Rabbim Allah tebarek we taala ýehudilerden, mesihilerden narahat bolup, şulardan nägile bolup aýdan kebi bar. Näme diýipdir Allah Taala 31-nji aýat? Ondan ýaňky sure Tobede. Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum Arbaban min dunillah wal Mesiha ibne Meryem we ma umiru illa liýa'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanehu amma ýüşrikun. Gürrüň näme üstünde? Ýehudiler, mesihiler diýýär Allah Taala öz ulamalaryny, derawişlerini Keşiş, pap, gyssyslaryny Alladan gaýry Rab tutundylar, ilah tutundylar, mabut tutundylar diýýär. Ittehadu ahbarahum tutundylar öz ulamalaryny we ruhbanahum rahyplaryny erbab wal Mesih ibn Meryem Isa piseri Meryemi erbaban min dunillah Alladan gaýry Rab tutundylar, Alladan gaýry ilah tutundylar, Alladan gaýry mabut tutundylar, Alladan gaýry şulara ybadat etdiler diýýär. We halyňki Hudaý Taala näme diýýär? We ma umiru illa liýa'budu ilahan wahida. Olara emredilmedi, meger ibadat etsinler. Ilahi wahid ki Allah bolsun. La ilaha illa hu. Şondan başga mabut ýok. Diňe şu ilaha berhak ibadat etsinler. Emma bular näme etdiler diýýär? Ulamalaryny ibadat etdiler diýýär. Ulamalaryny mabut bildiler diýýär. Ulamalaryny ilah bildiler diýýär. Şolar şu form etdiler diýýär. Halyňki diňe Allahny ilah bilmeli. Diňe Allaha ybadat etmeli, diňe Allahny Rab bilmeli. Addi ibn Hatim radiyallahu anhu Hatim Taýyň ogly abahyr musulman bolupdyr. Şonda musulman bolan soňra Kuran okyp barýar. Kuran bir aý, bir para, iki para, üç para, dört para okyp barýar, behterin kelam. Ta ki şi sure Toba 10-njy, 11-nji para girende ştada durdy diýe. A şu Kuranyň şul aýtýanyna nahak diýipdir nauzubilla. Kuranyň şul aýtýanyna nahak diýdi. Biz ulamalar Rab tutunamdak, biz ulamalar mabut tutunamdak, biz ulamalar ibadet edemdak. Hudaý Tagalaň bize şeý diýip aýtmaklygy näce bolýar diýdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldi diýdi. Ýa Resulullah, şu Allah Tagalaň şu aýtmaklygy bize töhmet diýdi. Biz ulamalar Rab tutunamdak, ibadet edemdak. Pygamber Hudaý saňa rahnamaý edipdir. Meger şu ulamalaryňyz halal haram edende, haram halal edende, şeriatyň mukabalynda şu ulamalara şu haky berip, Hudaý Tagalaň haky-da halal haram etmeklik. Siz şu ulamalara şu haky berip, ulamalaryň sylagy hormat derekli, ulamalaryňda taby bolmadygyň halal haramda. Onda hawa diýdi. Pygamber Hudaý saňa aýtdy diýe, Ines ibadet kerden ulama. Ulamalar ibadet etme diýenler şu diýipdir. Halal haram Hudaý Tagalaň haky, Sen gelip bir däne mahluga şyny berseň, şolaň aýdanyna görä bolsaň, şolaň diýenine görä bolsaň, şy Allatagaladan gaýry ybadat etmeklik diýdi diýýär Pygamberimiz. Soramda.